Iň haýar etýän YouTube kanaly. Aňardan ejeňe raport etdirmeli, maşgalaňa raport etdirmeli. Goltuň aşap oturan ýerinde öwrenmek ol kynna, onu öwrenip barmak. Iň halan ýurduňa Sen bir hili ýörep barýan bolyn, tebigaty bimada etýäniň ýaly ýörýär-de öwrenler. gyýdy maşgalalar nähili gedipdiler. Horlap ýatan haýsy. Ay iki tane daýda düşünle birlen urşup ýatyrmy? Degirmeniň puly ýerden gelýär ýa-da pul ýerden tapýan. Binamyz kartçkan bolmaly. So kartçkany görkezýär bu ýerde. Ýostan saryp oýnap atýan bolyn, ora maňa terde gaýraty beýtmäde. Salam dostlar, doganlar, jigiler. Türkmen kanallarının arasında iň haýar etýän YouTube kanaly, Gezen News kanalyna hoş geldiňiz. Bu netijeden täze bir gepleşige başlaýan. Gepleşigiň ady ondan mundan. Ondan mundan diýmemiň sebäbi bu gepleşikde her herde ap boluplar. Meselem aýdym boluplar ýa bir habarlar hakynda boluplar, dünýä habarlary hakynda boluplar. Ýa-da daşary ýurtda dünýäniň her ýerinde okayan türkmen taýyplarymyz bilen ýa-da türkmen işläp ýören ildeşlerimiz bilen gepleşik şeklinde boluplar. Soraw jogap boluplar. Şoň üçin adyna ondan mundan goýdum. Bu gepleşigiň beýle gepleşiklerden tapawudy. Studiýamyz ýok. Soň täzece eşikleri geýmek gerek däl. Öýde nähili eşik geýän bolsaň arkaýyn. Şoň bilen çyksa bilýän. Başga gatnaşan kişiler, bu gepleşige gatnaşan kişiler ýörüte bärik gelmesine gerek ýok. Göne kameradan gürleşip, soňam ony sizlere ýetirer. Ol ödeýinde, meni ödeýinde arkaýyn rahat, çekinjeňlik bolmaz. Başga Instagramda 10.000, 20.000, 30.000, 50.000, 60.000 agda sanyň bolmasyna gerek ýok. Her kim gatnaşyp bilýär. Soňra diýşär bolmagy gerek ýok. Meşhur, belli kişi bolmagy gerek ýok. Bärde her kim deň derejede, her kim gatnaşyp bilýär. Ondan soň başga näme diýip bolar? Şon ýaly buran ýerden kelmägeli. Men şu özüm Istanbullu. Karantinaň näçinji güni koronavirus ýüzünden daşary çykyp bilemdi. Diňe produkt almaga çykýar. Şoň üçin iç gıtgınçlykdan hem birazjyk iýleşlerimiz bilen gurrundaş bolarys. Gara iç gıtma ýalyna belki siz üçin men üçin peýda boluplar. Şoň üçin bu netijeden birinji gurrundaşlyk geçirjek kişimiz şu wagt özi Gruziýa döwletinde işleýän ýyldaşymyz Azat dostumyz bilen gepleşik geçirer. Häzir netip bolsa video arkaly jaň etsek, soň şeýdip gepleşik geçirmekçi. Onda diňläň, görüň, lezzet alın. Salamu aleykum ağam. Wa aleykumussalam. Näme goýmaýardyňyz? Şükür da ödüň nädýän? Sağ olun. Gowçuluk. Mene çayımda adım aldım. Çay tuva berip bilem o katı varmam. Ödün ağadan daş eder. Hey mesele derler, bir eder alıp çıkartlar. Ağam ödüňe de gıyt kaza tanıdayım. Niyirde näme diýäňiz? Adım Azat, men Türkiýede okudum. Ondan soňra şu taýda bir kiçiräk iş kurduk. Türkmenistanda değişli internet sowda işi. Ondan soň Aşgabatda işledim 2 ýyl ýaly. Soňra Germaniýa gittim, Germaniýada işledim. Häzir hem Gruziýada freelance işleýän web developer bolup. To'g'rimi? To'g'ri. Men aytdi, näçe ay bäri ilerleýän Instagramdan. To'g'rimi? Men arzu edýän yerlerimi, arzu edýän durmuşymy ýaşaýan diýsem boljak. Şu wagt näçe yer gedipdiňiz? Men özüm şoňa arzu edip Men özüm şoň arzu edip ýetdim diýsem bolýar.
Yettiňe de sualın dowam edýäňi doğrudan. Awa intek yine bağ etmeliler köp. Yani şu adını başını doğru başladık diyen yerler şeydi. Doğru. Hem programist hem siyahatçı diýsen bolýar da sizä. Awa. Elle etdiýänne. Goý. Bir soram magam sizä. Şu köp kişi menen şu da siyahatdan goýarýan we siyahat hakynda videolar da düşürýärdim YouTube'a ýanda. Köp kişi ýazýar. Şunyara gednädik hem okap hem nädik edip bilýän. Pul nerden tapýan? Sonyaly da meselem pulsuz nädik edip bolar. Ya meselem maskalansan gedmem islänik. Nädik edip bolar. Näme diýäň? Esasanam bizde bara bizde şol daşary urda gaýtsaňam aňardan ejeňe raport berip durmaly, maşgalaňa raport berip durmaly. Ona niýerde diýen näme diýen onuň ýeri hergede ýeri ýitgödüňde de mara onuň täze ýere degişli täze informasiýalar berip durmaly. Onuň soratlar kynçylyk bolýar elbetde hem maşgalada hem ýerde de kynçylyk bolýar ýöne. Esasatlara özüs bir iş etýän işiň bara, şonu höwes bilen etýäniňi, şonu edeňde bara özüňde bir motivasiýa bolýanlygyny, şonu begenýänligiňi şol iş edeňde, şonu duýdursaň da garşy tarapa. Yani eneň bolsun, ataň bolsun, kimem bolsa, şolar gollaw alyp bolýar da, şolardan. Onuň pullu meselede de aslında gezmek diýilende biz yani Instagramda da görýär da, on bir topar Hilton Hotel'in balkonundan adamlar selfie düşüren olup ona näme diýdi? Näme? Çyraslyk edip bara polny onuň tutuş görýän atlamyz şo bolan soň wara hemme da çon ýaly diýip pikir etýär adamlar. On ýaly zat ýok, men hem sen videolaryňda gördüm. Hani köçede wara açyp görýän wagtyň bolýar ýa bir her hil ýagdaýda olay ýamara birazajyk edýän işiňe höwes edip şonu yürekden etdiğin olayım. Ol sen pulun bağımı, yok mu, o zatlara değişli zat derlerken. Yani her hil görünüşü var, yani siyahat etmenin. Yani lüks görünüşleri var, adet görünüşü var. Vapşen nol, hiç hili pul savman gediyenler ama ben kendi tanıdım. Nol, öyle, şonu yürüyten emediptir. Hava, yürüyte öyle şonu, kelletinden şonu koyuptur. Men niye hiç hili pul savman yaşayacak. Ne edip gidip bolya kadip. Onun ekstrem ýagdaýlarda ýa-ni viza ýa ýene şoň meňdeş mejburi zatlarda etýär. Men YouTube'da da hatta kendir görüp bilýän, şolardan meselem 20 günlük seýahata çykýar, on elbetde ömürlük gonýaly edip seýahat edip bolano. Ýöne meselem bir bady 20 gün Ýewropada ödem. Hiç ýyl pulsuz nol. Diňe gapçygyna meýde goýup gitýär da. Diňe ýanyna nemesini alýar, goşuny gejegini alýar da gönçki gatýar öýünden. Şöyle 20 günne hiç ýyl pul savman gedenler bada. Şoň üçin bir pul bilen baglanşykly zatlarla gezmek. Doğru. Bolýa onu diliň näle zat we meselem İngilizce gülleýän bir ýurda gidýän, döwlete gidýän. Eger teňem İngilizçe pes bolsa ýa-da hiç İngilizce bilmeýän bolsaň, onda nähir kynçylyklar boluplar ýa-da soňal ýagdaýda gedip bolarmy? Ol wara o mesela näle etmeli bolýar? Hiç ýyly dil meselesinde çekinmeler. Yani içinde bir ay men şunu ýalňyş aýdaryn, muny dogry görler, onu ýaly bolmalylar. Näme bilýän bolsaň, ýylydyna düzýän, ol grammatikada adam gerekkä. Öz şo näme diýjek bolýanyny düşündirip bilseň bolýar garşy tarapy. Soňdan ay bir gedek kösenýän, onuň aýtýan öz kelläňde ýa matematik dörýär da men bir öwrenýän birazjyk diýip. Ondan şol aralykda praktika edip ýa-da özüňe şonu motivasiýa dörýär. Sen realny durmuşda, meselem ingliz diliniň sana durmuşyň ansatlaşdyryjyny görýäňde, onuň sende şonu öwrenmäge motivasiýa dörýär. Ben bolmasa öýüňde goltuň aşap oturan ýerinde öwrenmek ol kynna, onu öwrenip barmak. Edil Türk YouTuberlaryň ardyna bir siýahatçy bir oglan bar. Men onu bir ýarym ýyl bäri ýerleýän, görýän, YouTube'daky videolaryny görýän. Şo başda Türkiýeden çykanda siziň diýişiňiz ýalar eline $5 bilen çykýar. We birinji ýurda ýa Malaziýa, Indoneziýa.
Diňe biledi bir tarabyny alýa İstanbuldan we ýanyna $5 bar we goşlary. Sol bir ýyldan köp gelmeýär Türkiýe we aňyrda giden ýerine meselem haýsy ýurda gitse braslet ýasaýady. Braslet ýasap ýollarda satýar. Käwagt ukulele çalýady, kiçike gitara diýerler ama hatna gitara da ukulele. Ukulele çalyp şu giden ýerine iýitmek puluny. Soň inniki gitsek ýurdunyň dadyny, biledini, wizasyny alýady. We soralan gidenne bir gram ingilis söylenokdy. Diňe hello, how are you boldy. Sonra masy hiç ingilis söylenokdy. Soň giden ýerine meselem Malazya, Indonezya o taraplaryň hemme aňyrdaky adamlaryň hemmesi ingilisçe bilen soň ýoşaşdan öwrenip başlaýar we onda hiç utanjaglyk ýok. Näme bilýän bolsa gurulaýady. Hemme videosyny gördüm de. Şuwa sol funksionýalar ingilisçe bilýär. We Aziýadan soň Günorta Amerikaga gidýär. Günorta Amerikaga gidip aňyrda ispançany öwrenýär. Şuwa ispançanam gurulap bilýär da gowy düşünçe gurulaýar. Son ýaly diýjek bolýan diňe aýtsyň ýaly etatlar utanmalar, çekinmeler. We içinde bir şoňa tarap istek bolsa hemme dat boharmy kam diýär menen. Wa. Aýny adam mecbur bolan wagty özüni şol situasiýadan alyp çykmak üçin kellesi çaltam işleýär adamyň. Onuň şol aralykda dil öwrenmäge ýa lübo bir zady öwrenmäge de özüne bir motivasiýa höwes bolýar. Biram tiýdi öwrenip bilýär, şoň ýaly mecbur ýagdaýda galsa. Ýöne başlangyçda ilki başlanma nirden başlandym bir ansadrak bolan ýerden başlap bilýär adam. Hani gaty çekinýän bolsa, gorkýan bolsa, ýani Gruziýa, ýani bir üçin nemede ansat, yani orsçada bilýärler, ingilisçede diýen ýalyrak. Şoň ýaly özüne ýakynrak gepleşip biläjek ýurtlamydan başlap, ondan soň özüňe bir onam gelenden soň menem gelip bilýän eken, näme bolýan eken, bir ýurtdaşy adam däl eken, gezmek diýip, gorkullar däl eken diýip özüňe inandyrandan soň ondan soň başga ýurtlardan geçip bilýär adam. Onu ýalym edip bolýar. Biram bizde köp görýänler şoň ýaly meselem gitmäne gorkýan ýa ýekaýanmana çekinýän ýa birazam şu gorky içiňdäki gorkyny ýeňmek üçin birinji başlamak gerek. Ýa başlaman aýtsyň diýerler, şo iki aýagyny galdyryp öýde ýatyp ýani men edip bilmeýän, gorkýan, çekinýän diýsen bolmaýar. Hökman aýtsyň diýerler, şo kiçiräk ýurtlardan ýa özüňe ýakyn bolan ýurda gidip görseň, soňandan otaý diýen bilip bolýar da. Hem özüňi tanaýan birazjyk. Hawa şol esasy bara başlamaly. Oň üçin hemme kişi gezmäge höwesli ýa on ýaly dünýäde ýok. Hani hemme kişi etmänler. Hemme kişi höweslenmänler. Ol eýem her kimiň öz nemesi. Hani biri oturan ýerine meselem YouTube videolary görüp şu gezýän ýerlerini görüp sen düşünýär atlaň sen gezýän ýerlerini görmegiň belki şondan lezzet alýar adam. Ýöne käbiri hakykatdan hem öýde gidip şo taýyny göresi gelýän bolsa, hani ikisem başgaça nemede garaýşdary, ikisem bir nemede. Biram haýsy tipde özüňde nähil stilde gezesiň gelýän bolsa, şonu tanamaly, şonu bilmeli. Haýsyndan lezzet alýan, haýsy stilde lezzet alýan soň şo görnüşde gezi bermeli. Käbir kişi Instagramda görýän şekillerimi diýala gelmek isleýän boluplar. Oň üçin hem näme? Köp pulun gerek. Giden ýerinde 5 ýyl, 7 ýyl atelerde galmaly. Bet edip aýlanmaly. Aýaň aşagyna maşyna bolmaly. Men çynymy aýtsam, mene on ýaly islämok. Şu giden ýerlerde şol aňyrdaky medeniýeti gowy ýaşatyp media, şolaň adamlar bilen gowy gürleşip iç-içe bolup meselem maşyny gedenden şo şäheri ýörep giden men üçin has gowy. Şol aýdan her kimiň öz lezzet alýan nemesi bolýar. Meselem käwal aýdýarlar maňa da Instagramdan hem ýaýdýarlar, menem aýlanasym gelýär bolyn ýanynda bilerek aýlansam bolmaý. Menem aýtjan bolýar diýen men üçin meselede men on bolom aýlanar. Ýöne diýen men aýlanma stilimi
eger gawat gelýän bolsaň ýa-da şoňa bolýa diýen bolsaň, onda problema derleýänne gelivermeli. Hani käwat bolýa parkda ýatmaly bolýan, käwat bolýa biriniň köçede, köçede durup bara yemetmeli bolýan, dost gaýrat et yer tapmadym bäde gymmat öýüňe mehmançylyk alyp gödüň getir köçedeki tanamayan adamga teklip etmeli, men seň öýüňde bolaýyn, bir gün ýaşaýyn. Hani näme diýilýär, şu zatlara taýýar bolýan adam bolsa gelivermeli, bile gelip bolýan mesele ýok. Biraz utanjagla çekinjekligim aýyrmaly. Binamyz kartuşkan bolmaly. Şo kartuşkany görkezýärli bu ýerde. Äme binamyz kartuşkan ma diýip arkan girivermeli islan ýerine. Men Gruziýa gidende ýanynda bir dost oğlan bilen gidipdim. Indi ol biraz näme diýsem, çekinjegräk, utanjagrak oglanlar. Soň menem biraz onýaly taatlar. Mesela awtobusda da men ýat gaňyrdy Gruziýada. Soň hemme kişi otyr, menem içim matýardy, gitsek ýolumdan biraz uzagrak. Bir saatda oturup gitmeli. Aýtaň elimdäki ukuleleni çykardym, kiçik gitarany çykardym. Çaraja ýoşukdan çaryp oýnap otyryn bolyn, ola maňa terdi gaýrat beýtmädi. Sonýara utanyp ýüzüm bolur bolup, gaty köp taatda çekinýärdi. Ýa mesela birinen owa gitdik, duzmy guktardy. Duz ýok. Anam magdyna da tawuljak, duzajak bolýar. Magdyna ýapylypdyr, biraz giç bolansaň. Soň näme edeli, soň goňşlardan duz soramalylar. Sonra meselem çekinýär, barlay soramaly, buny açsa taýarlar. Ýöne Gruziýan halkam gaty gowara mihmandaýar. O ýa görse da gurlaşak bolýarlar, kömek etsek bolýarlar. Aýtaň ona soradyk, şeýdip duzdan soradyk, garnyndan doýurdyk. Gruziýa öňler Türkmenistanyna ejemin işleşleri bar da gelip gidenler bar öňraklar. Onuň eýem üstüne näçe ýyl geçip bir ýyly bäri gelen adam bir ýyl bäriň howasam adamlaram bir ýyl ýumşak priýatny da gowy bolansaň bir çalty öwrenşýän bäri. Biram SSR'den galan näme bolansaň birazajyk bile de ýakynrak kulturaja bir ýyljak ýakynrak nemeleri bar. Onuň şu ejemin işleşleriniň biri gelip gidipdir da onu menem ejemem gelip gitdi bäri. Soň surat ýaýjam aňaryk. İşteşine bolyn. Näme diýär? Şu suraty seredip diýär, şu Gruziýanyň suratyny seredip diýär, şo wagt diýär, bara şu suratyň içine giresim gelýär diýär. Hani şonýal bir hili adamlary da bir hili tebigaty öňe çekijidär. Onu hemme ýurdam şonýal atdyna. Hemme ýurduňam öňüne değişli aýratynlygy bar. Gaty bir ekstrem ýurtlar bolmasa, hemme ýurduňam bir kulturasy, bir täsir nemeji bar da. Ýöne bir şu komfort zonadan çykyp birazajyk gara şolaryň ýagdaýyna düşünjek bolup birazajyk özümde şolaryň ýerine goýup giden ýeriňde dem şoň kulturasyny öwrenmäge howasly bolmaly, öwrenjek bolmaly, biljek bolmaly. Ana şonda gyzykly bolýar da. Ýöne diňe kinolarda görülýän ýaly ýa Instagramdaky suratlardaky ýaly lüks otellerden datdan kelläňe şon ýalatlar getirip geden ýerimde men pul sowmaly bolarym, geden ýerimde umuman ünsün näme de bolsa sen şonu ýaşaýanda hani gidip owaň içindäki bir owaň çetinde bir ýerine birine mehmançylyga girmek men üçin edil şäheriň orta arasyndaky 5 ýylda oteliň iň gymmat nomeryndan has gyzykly da men üçin. Onuň şoň üçin şoňa ünsün şoňa bolansaň pulum pikirine deňok ýa bir giden ýeriňde çekinen ok da maňa iň soňky özüňi taýýarlaýan, iň soňundan edip hiç ýyl ýagdaýyň bolmaýanda da gidip parkda ýatarnyň da. Hani sen hemme da taýýar bolup barýanyň üçin arkaýyň edýän. Men meselem Instagramda paýlaşan suratda maňa şanlar ýazýarlar. Pul ýerden tapýan, näme degirmeniň suwy ýerden gelýär diýär, pul ýerden tapýan. Menem ýazýan şanam muň üçin pul gerek, oňarkan pul gerek däl. Meselem men giden aýlanan şäherlerinde zatlamda ýolum üçin hiç pul çykarmadym diýsem bolýar. Ýolum üçin iýjek naharlamy köpüne çykaramak, garjak ýerime hiç çykaramak, onuň näme galýar bärde. Yani özüňe birazjyk aç barma diýalak, birazjyk puluň bolsa
boldy. Biram giden yerlerde käbirlerde işläm bolýar. Käbir kısmetlem aterli işleýär. Ya meselem ýolda bir aýdym tat sonýatla meşgullanyp tat pul gazanýanlar bolýar. Ha. Şu etaty ananmak we başlamak. Ha. Bärdine Gruziýada hostellerde ýaşap görenler bar da, yani hostelleriň içindäki işgärleri köpüsi seýahat etýänler, daşary ýurtlylar. Gelýärler de hosteller aýtýarlar, "Ha men şu dilleri bilýän, men şu hosteliňe seredip bereýin, gelýän mehmanlar çekin edeýin, kabul edeýin, uradaýyn ýa." Ondan soň menem diýär ýa-da mutlu bolýyn, maňa bir komnat berseň bolýar, biram iýjek işe berseň bolýar diýär. Ýa-da bolýy. Ama sen ýatjak ýeriň mut, iýjek işeň mut boldy da, andan şu taýda işläp gede bermeli, boş wagtyňa gelip aýlanýar, galan wagtyň gelip işleýär. Şoňa mümkinçilikler bar da gelip berene. Näme diýdiň? İstagadyňam on ýaly köp bolmaýar. Gedmäne gowy wagtyň bolýar da. Ha, gedmäde wagtyň bolýar, emma mümkinçilikler edip bolýar, onu bara ýanky oturup onu öz içinde şonu etmäge niýetiň bolmaly. Ondan soň ona çözgüp tapyp bolýar da. Ha. Tamam, şo giden wagtyňyz, tiýahat eden wagtyňyz esaty nähil programmalar ullanýaňyz? Ha, men esasy ulanýanym couchsurfing ulanýan. Esasy şo yerli halk bilen duşmak, yerli halk bilen şolar bilen tanışmak üçin couchsurfing ulanýan. Booking.com ulanýan. Hostel ya otel görmek üçin otelle bolamak, şu wagt içinde otelle bolmadym. Bolonmam bir iş bilen ya bir firma bilen gidip şo firmaň öňe tölese şonda bolýardym. Hatta özüm gidip hiç wagt otelle bolmadym. Hostelle ya da bolmasa Airbnb'de bolýardym. Yani işim köp bolýar. Özüm üçin şo prosesde näme diýler, bir gowy kalmagan, sylspak oýny yer gerek bolýar. Günlük işlemeli rahatlam bolýar. Şoň üçin hokman bir kwartira gerek, spakoýny yer gerek. Şoň üçin Airbnb ulanýanlar kwartira, günlük kwartira üçin. Başga ulanýanam biram näme ulanýan? Esasy şo näme Maps.me bar. Google Map'im köp ýerde ýetmeýän ýerine, barmaýan ýerlerine şol gowy nämeler, maglumatlar bar şo taýda. Internetden ulanıp bolýar. Offline ulanıp bolýar. Ha, internetde ulanıp bolýar da. Gowy. Ondan galanam näme aýaga wat berýän, ylga bermeli da. Arkada sumkaň bilen. Sumkaň bilen. Geçen maňa bir ýatdyr, şonýara ýanymyzdan gelsem bolýar, menim aýlanmak üçin. Menem köp ýermen gowarýan, buradan biram 20 kilogramlyk sumkaň bolsa, götürüp biljek bolsaň, şonu arka gelip berdim. Mena etat gelen wagtym öňümde bir sumka bolýar, kiçik sumka, arkamda da 60 litrlik ulu sumkam bar. Bolly hemme dadym soraňsyny. Menim bir başda goşlam bardy, öňler seýahat edip başlamsoň şoňa düşündim. Köp zady minimal durmuşda da ýaşap boljak, ken hep şoňa düşünüp bara köp zadymy aýardym. Gat köp zadymy, indi şu wagt bir ýere gitsem, meselem hemme goşum ýanymda gidip bilýän. Hemme tutuş. Şu dünýäde bir zadym bar bolsa, arkama alýan, şoň bilen gidip bolýar da. Şo derejä gelýän belli bir wagtdan te. Wagtda gereksiz bir topar goşuň adym görýän. Ya ulanok ya sen goşum adamdan soň şeýle kellem rahatlatdy. Kellemim içinde boşan ýar bolup gitdi da, go rahatladym adam, mara şoň hemme zadyny aýramsoň, diňştiramsoň. Gatto, menem öň soňalym. Soň belli rahatdan soň teredýän hiç ullanmaýan zadym. Soň näme etse biderek we, meselem baş ýere gitsek wagtyň ya göçsek wagtyň bir ýere özüni okuwçy bolamysaň, hemije bir öýde oturamak da başga ýere geçýän ya başga bir raýona geçýän, soňra ýöne çemedanyň daşap ýörmer bolýar. Köpsem ullanmaýan zatlaň. Ya başga şäherde da başga ýurda gitmägden de ýygyňda ni kime goýsam kam, näme etsem kam diýip o problemalar soňra gowy kelýär, durlanýan rahatdan. Şu wagt menem goşlam gataat. Soňra ýene bir soraw. Şu wagt selli tuwalama
Näçe ýurda gedipsiňiz görüşmek üzere, Instagramda görüşmek üzere. Iň halan ýurduňyz adamlary bolsun, medeniýeti bolsun, esas size ýakyn gelen ýurt haýsy ýurt? Şu anda çenni men aslında yurt gezmek diyen pikirde dälle birazajyk menki hasam lokalny pikir etýän menki birazajyk şäher gezmek ýa-da owa gezmek. Yani meselem diýeli şu taýda men Gruziýany gezdim diýmek sözüň ýerine Gruziýadaky Batumy bilen Gruziýadaky Tbilisini gezdim. Men üçin şo ikisi aýratyn ýurt ýaly gitdi-da men kellämde. Öne daşyndan adamlar şeýle seredenne ay hawana Gruziya diýip umumy alýarlarda. Ýöne men üçin ikisi başga zat, ikisiniň kulturasy başga, ikisiniň ýaşaýyş adamlary, şäheriň guruluşy, opşum başgaça bolandan men ikisini aýratyn etýän. Ýöne men şu wagtda çenni özüm bir hil has ýakyn özümi duýan ýerim Tbilisi boldy. Bärik men 4 gerek 5 gerek geldim, eýam birinji gerek gelemde eýam haladym, ondan ikinji gerek ýene geldim. Eýmir illüziýa bolaýmasyn o men bir hili Allah yani olaýmasyn şu situasiýalar diýip. Ona ikinji gerek geldim, onda da ýene haladym, ona üçüncü gerek geldim, soň dördüncü gerek has uzak wagt geldim. Soňdan bir seretdim, on bir hili adamlaram aňsat düşünşmek, bir hili bahadam arzan ýaşamak. Onun biram käbir ekonomik tarapdan meselem freelance işleýänler üçin nähili bähwitleri bar, şo zatlaryna da seredişdirdim bolyn. Maňa iň ýakyn şu wagt şu Gruziýa geldi-de, şu wagt çenni. Ýöne gelen şäherleriň arasynda iň halanym yani nomer 1 Praga. Praga. Şu wagt çenni. Hawa Praga ýaly şäher tek görmedim. Şeýle odan şeýle bir yerlerine hemme zat şäheriň içiniň guruluşy bir hili bilemok şol köp Hollywood kinolarynyň nemelerini men diýen düşünmi ýa bir şo adam bilemok biziň aňymda galypdyr go nemeleri. Biram täze ilgini baramsoň, täze ilgini bardym bolyn adamlar eýam daşarda ay Jos. go nemetmäni, keypetmäni, go tant edip daşarda bilýärler da go. Durmusun ýaşarlar, nähili ýaşmadylar bilýärler. Hawa gyzykly geçdi. Gyzykly geçdi da şeýle gyzykly geçdi hemem soňam ertesi günem bir gün şo içine şäheriň aýlanyp görüm. Gat gowdy şu wagt içenni nemedenim görünüm şo. Onsoň her ýurduň öz bir hiljek ütköşjek nemes bar. Adamlar bilen görüşmeseňem şol şäheriň ýa şo owaň guruluşyndan, şoň binalarynyň strukturasyndan bir hil adamlaryň häsiýetini aňyp bolýar. Nähili häsiýetli adamlar nämeler etýärler çaklap bolýar-da. Meselem Şwitsariýa gitdiň. Şwitsariýadaky köçelerde ýörep barýan bolyn, şeýle bir hemme zat 100% da şäheriň özü, ýurduň özü şeýle bir 100% edilen bolyn. Sen bir hil ýörep barýan bolyn, tebigaty bimada etýäniň ýaly ýörýän da özüň bara bir hil özüň. Onam o taýmyň has gaty näme diýilýär inglizçe perfect diýär. Şeýle arasy edilen şeýle goýulan bolyn, bir hili özüň ödüm ünferýäňdäri, birden ýalňyşlyk bilen eýni öň edilen edip berlen adat da bolyn, ýöne ýalňyşlyk bilen jüýümden musurga çaýmasyn diýip bara. Bilen şeýle arasy da ona bir hili on ýaly ýerler bolýar, meselem özüm şonu birazjyk bimada bolýar. Men bir hili özüm arkaýyn duýup bilemok, sebäbi men birazjyk rahat bolsam başga adamlar me bimada boljak ýaly duýulýan şäherlerem bolýar. Ana Şwitsariýanyň içinde şon ýaly ýerlerken ýöne umuman hemme şäheriň öz häsiýeti bar, ýöne şonu öwrenjek bolma. Ben plan ýerini haladym, plan ýerini ýigrendim diýmek, eýam ol dogry hasap derler, ýa ol her ýa-ni onu diýen adam eýam kellesinde bir standart goýýar. Ha, şuňa gawat gelse gowy, şuňa gawat gelmese gow derliýär. Ýöne onu ýaly etmän her ýeriň öz kulturasyna görä şoňa görä seredip, şoňa görä baha berse gyzykly geçýär-de günlük. Doğru aýdýan. Menem goşulýan. Hem aýdanlatlaňda. Soň dün men Instagramda şuňalap siýahatça programist dostum adat bilen gepleşip etmekçi.
Ondan kimin näme soraty bilen sora bolsa berip bilýäňiz diýip dat ýazypdym, paýlaşdym. Sonra käbir kişi sorapdyr, soraýyn diýdi. Bolar. Meselen biri Adat nirde okan ettir, ona aýtdyňyz. Türkiýede Istanbulda okadyňyz orda. Ya Ankara'da okudum. Türkiye'de Ankara şehrinde Ankara. okudum. Ha, Ankara'da. Soň ýene bir diýipdir, programist bolmak üçin programist bolmak isleýän kişiler ilki bilen nämeden başlamaly diýipdir. Näme programmalar maslahat berip bilersiňiz? Programist bolmak üçin oň eýem olur öňler şu programist diýip umumy ad aýdylýar da, oň içinde ýüzlerçe eýem urlar bar. Ýöne näme etçeňe bagly, haýsy iş etçeň, meselem web programist mi, web developer mi ýa-da software developer mi, adaty meselem näme diýilýär, mobil applicationlar ýazmak üçin mi, ýa desktop applicationlar ýazmak PC üçin, Windows üçin, Mac üçin. Indi olaň hemmesi şaha aýrylýar da. Ýöne näme haýsy urdan gidesi gelýän bolsa, hersiniň öz ýoly bar. Onu bärde detally uzak bolar da, onu isleýänler aýratyn maňa ýazyp biler, konsultasiýa bilen. Instagramda. Ha, Instagram goýaýarsyn aşagyna ýa nire goýarsyn ýa-da. Aha. Programistlaryň haýsy ury geljekde has ýörgünli bolar. Onam näle uzak bolar, şonça sizden soraýsyn. Dogrydan. Ha, onam aýratyn soraýsyn. Soň ýene bir sora. Daşar ýurtda haýsy ury gutardyňyz? Gitmegiňizden öň iňlisçe derejaňyz nähili diýip soratdyr. Men daşar ýurtda çykman kam iňlisçemi odanam gowdy, öňdenam gowdy. Ýöne edil 2 ýyl Türkmenistanda işlemde men iňlisçeni ulanmadym. Asal Türkiýe okuw gitmän kam İngilizcem gowdy, ýöne Türkiýe okuw aramsoň birazajyk gowşady. Ýa, o taýda İngilizce gurlaýan, ýok praktika ýok. Ýöne şonu da baran wagtym özüm şonu parkyna barýardym, bilýärdim şonu, özüm İngilizceligiň şu wagt gowdugyny. Ýöne şu taýda ulanmasam şoň peseljekdigini, şoň ýitjekdigini özüm bilem soň, baran wagtymdan başlap 6-njy wagtlar gün ýa boş wagt tapsam, kinolaryň ýa podcast dinleýärdim, ýa kino, ýa radio bolsa, esasy ingliz dilini dinlemäge çalışýardym. Kinolarym ingliz dilinde görýärdim. Aşagynaky subtitrlarynam inglizçe edip, hem okuyan aşagyndan hem dinläp, şey dip saklajak boldum ingliz dili nämämi we onam başardım diýip pikir etýän. Ýa Türkmenistana baramda da şonu ýar etdim. O taýda da 2 ýyl işledim. Ulanmadym ingliz dilini. Ýöne ýanky kinolary bilen birazjyk sakladym. Elbetde praktika azalýa, praktika gitdi. Ýöne 2017-nji ýylda Germaniýa baramda ýa ingliz dilini mejbur ulanmaly bolýar. Nemisçe bilmeseň inglizçe bilmeli bolýar. Şol aňardan ýa näçe ýyldan bäri şo saklap gelen nämämi şo taýda ýa gowdaşyna çykyp başlady we 2 aýyň içinde 2-2,5-3 aýyň içinde ýa doly arkaýyn gurlap bilen derejä geldim da ingliz dilini. Dogry. Sağ Net Europa viza almalı. İn köp soralan beri. In köp soralan hava. Europa viza onu var şonu bilýän bolsam maňa da aýdyň sene menem anlatýarym tapam. Siz Germaniýa gideniz we näde bardyňyz vizany? Yo men Maşgalaýa bilen gitdim. Ha. Doğru. Onda bu soragyň jogabyny bilýän bolsa ýa-da arada ýa-da. Yo Google daýy bar, hemme da jogap berip turka bar, ken o soralar neme diýerler? Ilki Google daýdan sorap, şondan konsultasiýalandan soň bilmeýän ýerini, detallary onsoň sorasa bolýar da. Doğru. Ya köplen şonu ýaly sorak ken gelýär da, ine Germaniýa nädip barmaly. Ne standart soralar şo. Amerika nädip gitmeli. Ha, Amerika nädip gitmeli, Germaniýa nädip gitmeli. Europa nädip gitmeli. O soragyň jogaby, on gönümen şonu ýaly sorayan adam aslında olara ken men jogap beremok.
Sebebi eýem şon sorayan adam bira Google'a girip soramandyr, göňüne gelipdir. Şo taýda ansatlyk bilen alay ýazaýyn, jogap alaýyn. Hani men berjek jogabym oňa peýdasam bolmaýar aslında. Sebebi eýem özüň bilen ýöne Instagramyň üstü bilen ýa-da chatyň üstü bilen sorap viza alyp bolanokdary. Düşünýär. Onu etýän adam ilki Google'dan soramaly, okoşdurmaly, wagt sarp etmeli. Onuň eger tapyp bilmedik sorawa bolsa, spesifik soralar bolýar-da, detally. Häne şu taýda şeýle situasiýada näme etmeli, pas detally soralar bolsa, onda jogap berýän. Umumy soralara ikän jogap beresim gelenokda. Da. Men pikirimçe muny soran kişem oýnadyp sorandyr. Iň köp sorulýan soralar aşanýar. Hawa mümkin, hawa. Yo, oýnadyp soraýanam ki. Muny senen tanayan bir sorapdyr. Pasportunda özüňe meňdeşleriň sany näçe bolup durdy? Ýadymda düşýär. Hawa. Şona nämeden bolýardylar? Özüne meňdeşdi belo at familja meňdeş şolaýma diýdi, özüne meňdeş ýaly bilip bolmaýar ony. Yo, onu bilip bolanokmy? Bilýän bilip bolýar. Bizde öňler aýtýardylar ony. Ola näçe ýyldan bäri bar. Bizde o birinji pasport alan wagtymyz barda, döwürlenme. 2000-nji ýyllarda hatda da bardy. Yok, o wagtlar artificial intelligence yok, adamyň ýüzüni nädip tanatyn o wagtky teknologiýa. Ýöne ad familýaň meňdeş bolan üçin belki bolup biler, onan bilemdok. Men bilemok. Son bir qyýdy maşgalaryň biri sorap durýan. Qyýdy maşgalalar nähili gelipdiler? Meselem bulam köp sorulýan soralarň biri. Qyýdy bolsaň, çekinýän hem onýarak. Biziň gelişimi diýär gelmäge çekinýän, ýeke gelmäge çekinýän. Siziň nähili maslahatyňyz bar? Ýa-da näme aýdyp bilersiňiz? Şunu bir stereotip bar, birinji bilen ýanky adamlar daşary ýurda gidenler, şu daşary ýurtlaklar hemmesi saňa ýamanlyk etýän ýaly ýa saňa köçede görse, ýolda görse bir zat etjek ýaly pikir edilýär. Ýöne şeýle bir zat ýadyndan çykarmalarlar. Tenedir eger diýeli Türkiýede bolsaň, şu taýda ýaşap beren bolsaň, aslında Türkiýanyň raýaty daşary ýurda gidenne şo ýurtda has özüni has hopsuz daşary ýurda gitmesi. Sebebi eger bir Türkiýanyň raýaty daşary ýurtda özüne bir problema dörese da şoňa şo raýata problema dörese ýa bir jenaýat ýa herhili owurluk dat bolsa, eýem iki ýurt arasyndaky diplomatik problemalar dörep bilýär. Şoň üçin liboy ýurda gideňiz dedim, turist diýmek, eýem sen şo ýurdun öz raýatyndan amasyna gowgoralýan da. Şoň üçin gıymaşgala bolsa da kän gezýänler görüp biler YouTube'da känler ýa başga ýerde känler. Onýaly bir gorkorýar zat ýok da. Yani hiç kim saňa nemeden o ýöne ýenedem Google'dan şeýle sorap bolýar. Ýanky ingilisçe soramaly, ingilisçe ýazsaňa köp makallar çykar, köp bloglar çykar. Gyýy bolup plan ýurda, ýurdun adyny ýazýan, plan ýurda seýahat etmek hoplumy meselem. Şonu ýazsaň, şonda bir toparda çykýar. Her ýurt üçin aýratyn gitýän ýerlerini planlaňda, şonu edip planlaýa bermeli. Onda nähili problemalar bolup bilýär, nämeler bolup bilýär, şo zatlary öňünden bilip bolýar da. Ýa men bärde tanışýan, meselem daşa ýurtdan çytaýyk seýahat etýän gyýlar käbir tanışýan bolyn, şolaryň köpüsi haýsy ýurda iň köp haýsy ýurda haladym diýän bolyn, Eýrany haladym diýär da. Men aýtdym, Eýran neri gyýlan o taýdaky aýal hukuklary, denanyň hukuklarynyň nähili goralýanlygy, o taýdaky ýagdaýlary köp kişi aýdyp gelip bilýär. Ýöne ondan bir gazetden, jurnalan okap bilýär, ýalan bir topar zatlara bolmagy mümkin. Ýöne adamlar hem keledine şol gorky galypdyr, aýal gyýy bolup Eýrana gitmek hoply. Şo näme galypdyr? Yok, ana gelişip ýörler. Hemmesini min galaýan ýurda şo taýyp gitdim, bolyn gowy ken şo taýda ýaman gowy wagt geçirdim. Gündem gowy geçdi, hoply zat ýok ken nip hemmesi şoňar gurrun berýär. Şoň üçin gorky zat ýok da gyýy bolsaňam erkek bolsaňam bilemok ýöne Türkiýedäki ýagdaýlar näli. Ýöne Türkiýanyň daşyndaky ýurtlarda edil problema ýok. Doğru. Men bilişime göre Türkiýede bir iki tane soňan waka bolan.
Ýöne o waka näme diňe gyýdýanda oglanlara da bolup bile o waka. Diňe gyýdar diýip aýyrmalarlar. Oglanlarym gyýdaram. Hawa. Şol derejede bolup bilýän atlar. Hawa. Soň ýene soralar dowam edeli. Näçe döwleti gezdiňiz diýipdir. Ýaňy wara şo ýadymda da şon sanaýny otirdim bolyn doly sana bilmedim sana aýdyp biljekkä bileme 16 my 17 my ýöne ýan gaýdyşym ýarlar meni esasy şäher meni göplendir ýa regional. Her ýurda gidende de içinde näçe de şäher gelýänsiňiz. Gowudy. Hawa köplenç bir iki şäher gezip bilýän ýöne şeýle ýagdaýlar bolýar meselem sana mak men şo ýurdun içinden ýöne geçip gaýtdym. Gittim meselem şo taýda poýdy geçip gitýän meselem ýöne şo taýda arada transferler bolýar poýdan bir wagzarla düşüp başga poýda minmeli ýerde. Şol aralykda meselem 1 saat 2 saat adam otdolýar. Şo taýda çykyp taşyna çykyp bir zat iýip içip zat edip birazjyk şäherde şeýle bir tane köçäni aýlanyp ýerine minip ýene dowam etýän. Hani köp adam şonam ýurt gördüm hasap etýär-de men o wagtlar sanam ok geçeli. Men üçin asyl düýp manysyna şo ýurdu gezdim diýmek üçin içinde ýaşamak men üçin iň asyl ünferýän adamda içinde uzak wagt ýaşamak. Men şu wagt içinde Türkiýede ýaşadym, Türkmenistanda ýaşadym, Türkiýede ýaşadym, ýerden Germaniýada ýaşadym, şu adam Gruziýada ýaşaýan. Yani men öz kellemdäki hakyky manyda men ýurt gördüm diýenim 4 sanyna. Veya 4'ünde ýaşadym, içini gördüm, kulturasyny tanadym. Ýöne umumy şeýle alanda 15-16 sany gezdim ötýän, mene onu barlak görmeliler. Dağlar. Son biri iň soň soragmy soraýar. Dil öwrenmegiň iň gowy ýoly. Gepleşmeli. Gepleşmeli. Yani awa neme diýär, biram neme diýär, matematika näde öwrenip bilerin ýa olyn masal çözmeli ýa da hani mesele çözmeli hani dilim adyr aýdyp dur. Dil näme gepleşmeli boldy başga nemesi ýok da. Eger gep ýaly seýahat etmek üçin öwrenjek bolsaň. Aýdan. Meselem oňa meselem öz içinde ütköşük urlar var ama dil öwrenmekde näme ulanjak dili? Seýahat etmek üçin ulanjakmy? Ha onu gepleşip öwrenmeli. Ýa-da sen akademik bir zat makala ýazyp öwrenjakmy? Onu ýazyp öwrenmeli. Ýa okup öwrenmeli. Ýa meselem kino görende soňa düşünmek üçinmi ýa-da sesli bir iş etýänmi? Ýa-ki media sektoruny işleýän bolsaň, onu dinläp öwrenmeli. Yani hersiniň öz aýratyn urwa, şoň üçin ingliz dilini mekteplerde öwredilenler meselem sen ingliz dilini bir gowy gepleýän bolup biler, birim gowy ýazýan bolup biler. Hani ikisiniň hem ingliz dili bilýänligi manysy şol. Ýöne ay bula gepläben bilen okla ingliz dili bilen ok ýa şol ýaly gurrunlar bolýar-da, şol bolan ok şo ýalňyş diýär, hersiniň öz isleýän öz işini bitirmek üçin haýsy özüne amatly bolsa şonu öwrenmeliler. Esas şoňa ünfermeli. Hem mesela birlikde öwrenjek bolmalylar, hem ýazyp hem okup onu bilseň oňa ýeter zat ýok, ýöne häzir täzeden öwrenip beren bolsaň, ay hem okanyňy düşünjek bolsaň, hem dinläniňi düşünjek bolsaň, hem ýanky gepleşjek bolsaň, hemmesini birlikde öwrenjek bolsaň, ýa ol biraz kynrak da. Esasy öz maksadyna göre ýol taýlamak da. Hawa. Hawa öz maksadyna göre ýol taýlamak. Dogry. Biram men iň soňky soragym soraw diýip, meselem şu an gezsen, gezýän kişiniň gaty köp başdan geçirmeleri köp bolýar. Gowy başdan geçirmeler we erbet başdan geçirmeler. Meselem siziň şu wagtçaly iň ýatda galjak başdan geçirmeler elbetde kändir. Ýöne iň ýatda galjak bir başdan geçirmäňizi aýdyp berýärsiňiz. Da. Birden soragyna bir hyra bolýandyr. Hawa suat pikirleneyin. Ya men kanatlar ok geçdi. Yani käbir bu nemeler bolýar. Meselem hiç il ýazyndan çykmaýan bir neme var. Ýöne o wagt men Türkiýede okup gördüm. Şo döwürlerde
bilet alwam bolýardy ýöne 2007-nji ýylda ikän. Şo wagtlar eýär men şuny adrenalin gowurýan diýip özüme neme dip, ay men gyýreýin da diýip ýören wagtlar bolan student gezip bolanok, maşgalan oňaly ýagda ýokun. Men aýtdym Türkiýe okuwa gitmeli, Tomskda geldim, ýylyma gidip barýakam, men ýedim Eýranyň sülen gitjek diýdim. Türkmenistandan. Onuň ay ejem kakam ay eýle bele birazajyk bolmadan kakam nemetdi ya bolýa diýdi nemetme. Ejem birazajyk gorkdy. Onuň kakam birazajyk bolýa diýdi. Gitsin de görsün näme kösenip öýdi ýolun tapyp kösenip eýdine gaýdar da bolmasa diýip. Şeý diýip nemetdi. Onuň ay wizarlyk onuň o atlar neme Saraxda da wiza almaly da. Onuň Saraxda geçmeli, onuň Saraxda da wizarlyk. Onuň agryk Eýrana wizarlyk. Ay umumyň hemme da dorly. Soň gittim, Eýrana geçtim. O taýda birinji ýylana neme Sarax, Eýranyň Saraxyndan taksa minip maşada bardyk ya, gije sagat ay 11 töwerek gadyr. Gije ta 11 töwerekde düşdük, taksiden düşdük bolun. Menim bira goşlama arkada ulu çemadan. O çemadanyň içinde adaty, eşiklemde atlanma. Ýanymda da kiçirak bir sumka, olam içinde diňe pasport, pul, kapçyk, şon ýalda atlar da. Eni şo ödümçe ýanymdan aýyrmaýyn diýen ol ýanymasym. Şoňa taksiden düşdügem bolyn, edil taksili bilen aralykda şeýle goýdum da bolyn, şo taýda ýatdan çykdy. Olam gönümer gitdi. Taksam. Düşdügem bolyn, ýa-da atlarlyk başaýalyk bilen gitdi. Indi gödüň getir, telefon ýok, pul ýok. Onuň pasport ýok. Hiç tadyň ýok da ol arkadaky ol çemadana diňe 2 tane eşigime bolu başga hiç tat ýok. Indi wara näme etjem bilemmi? Ay polisiýa gitdim, şo taýdaky oňa gitdim, ay bolar ýaly. Onuň şo taýdan bir türkmen birini tapdyrlar, bir ýerlerden çağıryp getirdiler. Türkmen nip, aýtym türkmen bolsaň, Eýranyň türkmen ekenler. Onuň ay gepleşdik, näme şuny ýaly boly, zatlam gitdi, zat diýsem. Ay polisiýa bilen bir zatlar gepleşdiler, bolýa gözläli, zat diýdiler, ertir merkez polisiýa merkez bölümi bar diýdiler, şo taýda arada ýazmaly, ýenetmeli. Umman şoň ýaly nemeler boldy. Soň gitdik, şo taýda türkmen gastinça bar. Şo türkmen gastinça, olam mara gastinçadam gastinça janny. Ol bir tane do yer jaý, ha, gastinça dipdirler, ha. Girdim. Ne gapysy bar, ne penjeresi bar, hiç tadı ýok. Ol daşarda da adamlar ýatyrlar. Kim gel haly otyrlar, ay gel pulun bar dämi? Walla gel staýda ýatyber. Aha. Onu eýdim. Ay bir girdim bolyn, gaptalyndaky horlap ýatan haýsy. Ol bu gaptalla gohlap ýatan haýsy. Ay 2 tane daýda düşünde bir bilen uruşup ýatyrmy? Bulan bu jarda goh galma. Ay zordan yatıp ay ertesi turup polisiýa gittik. Ona o taýda oňa düşündirdim bolar ýerler. Ay onuň ýarda gaýtdym. Soň ýa-da dokument tüzetmeliydi 3-4 tane. Onuň şo taýdaky Maşatdaky Daşary işler ministrliginiň şo neme Eýranyň Daşary işler ministrliginiň Maşatdaky şaňçatda bir bölüm bar eken, şoňa gitdim. Indi mene ol Daşary işler ministri gödüň getir şo ministrligiň edaratynyň özi barýan bolyn. Diňe parça bilýärler, başga dil bilýän ýok. Hiç dil bilen oklar da, ay düşünürjek bolýan. Orsça gurlak görýän, türkmen wadyr diýip türkmençe gurlak görýän, türkçe gurlak görýän, inglizçe gurlak görýän. Onuň o taýda azerlerim katda, azerçe gurlak görýän. Hiç dil ýok da. Menim gaharym elýär da. Men size diýen 4-5 tane dil aýtdym, ho birini bilýän da diýenler türkmençe. Ona arkadaky neme? Näme diýär diýip ýanyma gelip. Menem türkmençe aýtdym. Bilgeçin, gaharym elýär da, men türkmençe diýen. Ýok bilen ýok, men şunça dil bilýän, ýekajaň ýokmuş taýda başga dil bilýän diýenler türkmençe. Bu dälrä türkmen näme diýip. Onuň birini tutup getirdiler bir ýerlerden. Onu inglizçe çalak sulak çatpat bilýän eken, şoň bilen bir zat edip düşünşip bir hatarlyk. Şoýdyp infoň adam pasostva 4 günden 3 günden pasostva barsam birden şo taý goýun bolaýmasynlar diýip bardym bolyn. Hemme adam alypdyrlar. Diňe bir dokumentlem pasportym dadymy goýup gidipdirler bolly. Başga hiç ýok.
Biraz vıcdan var eken içinde boldy da. Aynı hava bir gram bar eken olam ýöne olam näme gerek? Hani o pasport alany bilen özüne nämetine gerek ol. Aa. Şoň üçin şoň ýaly bir adrenalin ýaşadym 2007-nji ýylda 20 ýaşlarymda bolýarda. 2007-2008. Yani birinci yani ilkinci gelip başlamaklarında doğru değil mi? Hawa birinji şo, Ve- ýani birinji wagtda Birinci birinci teýatryny son ýaly başdan geçirmek bolup durup we siz da etmäňiz da ay boldy nime gezek gel. Bu gezmek şun ýaly da eken indi içeri gitsek da diýmändiňiz, ruhdan düşmändiňiz we dowam edipdiňiz. Bunu böyle ýa-da adamlar- nasip bolmady. Gatty boldy da. Bilýän kär kişi ýaly biraz başdan bir daha geçirýär, erbet waka gele erbet ýagdaý bolýar we boldy indi dowam etsek gel diýip ruhdan düşýärler. Ulan ruhdan Aa. düşmemedik, son ýaly uludat. Yo, ol bolmady. Gaýta soňundan soň birazjyk bir ýyl ýalyrak bir travma boldy. Elbetde o çağa wagt 20 ýaşyňda näme bilýär. Ýöne soňundan soň şeýdip ýatlap gülüşýärler. Soňundan ýatlama bolup galýar. Aslında durmuşymyň wara hemme pursatyndan bir gowruk bar. Bir zatlar bolup geçýär, gyzykly zatlar. Hemme kişide de bar. Diňe şu gelýänler ýa şuny ýaly inäder şu adna YouTube'da video goýjak bolýar, YouTube video düşürip otyr. Hani iki bolup gürleşýär, gülüşýär. Biz şu wagt şuny aýdyp düşündirip bilýär durmuşymyzda geçen zatlary. Ja, biram gülüp düşündirip Aslında bilýär. hemme kişiň gülüp düşündirip bilýär. Şu aslında bizinkiden has gülkünç durmuş ýaşaýanlar bar. Olary düşündirip bilmeýän üçin şonu gurrun etmeýän üçin ýa öz içinde şo galan üçin çıkan okşalar daşyny. Ýöne şoň üçin her kimiň hem durmuşynda gyzykly pursatlar bolýar, gyzykly zatlar bolýar. Şoň ýaly bu wagty geçen zatlary ýatlap şonu gülkä örmerler, durmuşyň lezzetli bolýar, gyzykly bolýar şonu. Da. Bolmasa Ha. edil adatçy bolan bolsa bolmasa şu wagt näme edip görmerler. Gören ýerinde eranlara söwüp görmerler bolmasa diýär. Da. Yani her yeriňe näme erbet wa gowsy wa. Ony hiç Aa. dönüp bolmaýar. Yani erbet satlarym, erbet bolup geçen wakarym gülüp gurrun berip bilýän bolsam bu näme? Bular bir bakt. Ha, doğru. Ona ýoşastan jemläli gepleşeň bilen. Hawa, bolur. Jemläli. Beňçe çyn aýtsam gaty gowy gepleşik boldy, gülküli boldy. Özüm lezzet Aa. aldym. Hawa benim gowurly ay dinleýänlerim, görýänlerim halar diýip umyt edýär. Kommentler bolsa arkaýyn ýazy bermeli. Hawa Aşagda. soralar Hemme zady bir hawa her kili söwünmän zat etmän, her kili kritika, hemme zady açyk galan zatlarym arkaýyn aýdyp bermeli. Ay şunyň bolan, şunyň bolýar, bidem özümde de talyp düşürýär ýöne aslında belki sizin üçin hem has gowrak formata getirmek üçin gow bolar da. Aa. Eddilädi. Onda gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun. Nesip bolsa Aa. ýene hawadaşyp durarys. Hawa netip bolsa habardaş bermeli. Taza bolun. Böyle hawa. Dostlar, şeýdip ondan bundan gepleşeňmediň hem soňuna geldik. Birinji bölüm göňüňizden ýarandyr diýip umyt edýär. Nesip bolsa indiki bölümlerde görüşýänçä özüňize gowy jeterdim. Biram kanala goşulmagy ýatdan çykarma. Sağ ol.